Bismillahirrahmanirrahim. Mähbubymyz, Halykymyz, Mälikimiz, hakyky dostumyz bolan, Eýämiz bolan Allah Tebäreke we Taalaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman doganlar. 57-lenji ady-da El-Hamid Jelle Jelaluh. Ýagny Hudaý ýeke öwülýä. Hem özi öwýä, özüni bu gadar aýalarda ta seni men Hudaýy näjire öwmekligi öwrener ýalak, hem-de ýagşy adamlar Hudaý Tebärek we Tagalany öwýä. Kän Kuranda gelýä. Ganiýun Hamid, El-Ganiýul Hamid, Ganiýan Hamida, El-Azizul Hamid. Hudaý Tagalaň biziň Hudaýy öwmekligimize Hudaý Tagala muhtaç däl musulman doganlar. Emme seni meni muhtaç. Ta Hudaý Tagalany öwüpde Hudaý Tagalaň beren nygmatyny saklar ýalak, özümize dereje gazanar ýalak. Ýogsa seni men öwmänim bilende bu gadar fereşteler gije gündiz Hudaýy öwüp dur. Bu gadar zatlar we in min şeýin illa yusabbihu bihamdihi welakin la tefkahune tesbihahum. Dünýäde hiç bir mahlugy ýok meger Hudaýy öwýä, emme siz düşüneňzak diýýär Hudaý Tebarek we Taala. Ýagny El-Hamid öwülýän Hudaý. Näjele zindegi etmeli? Näjele zindigimize getirmeli? Kurany Hudaý Tebarek we Taala özüni öwme bilen başlapdyr. Ewwelin sura näme? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Pygamberimize destur berýär Hudaý Taala. Fesebbih bihamdi rabbike we kum mines sajidin. Hudaýa subhanallah diý, Hudaýy öw diýip aýtýar. Tamam öwliýalar kitaplaryny öwni ýa suhanranilerine elhamdülillah diýip başlaýar. Ýagşy adamlar. Ýagny seni men-de hemme ýagdaýda Pygamberimiz hoş ýagdaýynda näme diýenmişdi? Elhamdülillahillezî bini'metihi tetimmus-salihat. Emma kynçylyga düşende näme diýenmişdi? Elhamdülillahi ala kulli hal. Hemme ýagdaýda Hudaýy öwmeli. Her namazdan soňra 33 gezek Elhamdülillah diýmeli diýmändirmi? Ýa her namazyň içinde rukudan galaňda Rabbena lekel hamd. Nahar iýeňden soňra Elhamdülillahillezî at'amena we sakana we ja'alena minel muslimin ýa suw içeňden soňra Elhamdülillahillezî ja'alehu azben furata Hamd ol Hudaýa bolsun ki, muny süýji suw etdi bi rahmeti öz rahmeti bilen we lem yej'alhu milhan ujaja bi zunubina günälerimiz bilen ajy şor edip goýmady. Ýa ukudan turaňda Elhamdülillahillezî ahyana ba'dema ematena we ileýhin nuşur. Hemme ýagdaýlarda, hatda Pygamberimiz seferden gelende Äýibune täýibune, abidune li Rabbina hamidun, Hudaýymyza hamd aýdyp gelýäs diýip aýdartdy. Asgyraňdan soňra Elhamdülillah diýmeli diýipdir. Egin-baş geýeňden soňra Elhamdülillahillezî kesânî mâ uwâriye bihi awratî we etejemmelu bihi beýne halkih. Awratym örter ýaly Hudaý Tagala maňa şuny berdi. Milletiň arasynda bir gowja gelşikli bolar ýalak şu eginbaşy berdi diýmeli diýipdir. Ýa gazaýa hajatdan soňra Elhamdülillahillezi ezhebe anniyel eza we afani. Hatda musybatda bir adam, bir adamyň ogly aýrylsa, Hudaý Tagala fereştelerden sorar, Bendämiň oglunyň janyny aldyňyzmy? Hawa. Ýüreginiň miwesini aldyňyzmy? Hawa. Şonda bendäm näme ýagdaý köketdi? Hamedeke westerja. Hamd Hudaýa bolsun, beren özi, alan özi diýdi. Hudaý tebärek we taala şonda fereştelere aýdar, Şu bendäme behiştden bir öý tikiň, şoň adyna Beýtül Hamd, Hudaýy öwýän adamlaň öýi diýip-de goýuň diýip, Hudaý tebärek we taala fereştelere destur berer diýýär. Hezreti Ömer razyýallahu anh bir wagt bir adamy gördi, Halyň näjire diýdi. Gowy diýdi. Ýene sorady, Halyň näjire diýdi. Ol adam gowy diýdi. Soraberdi. Ahyr ol adam Elhamdülillah diýdi. Äý, men-ä şuny aýtdyrjak boldum saňa diýdi. Elhamdülillah, halym ýagşy, Hudaýa hamd. Özüňi öwülmekligi gowy görmeli däl. Bir wagt birnäçe adamlar Hezreti Ebu Bekr razyýallahu anhuny öwüpdirler. Şonda, Allahümme ente a'lemu bi min nefsi. Hudaýa, sen Meni özümden gowy tanaýaň. We ene a'lemu bi nefsi minhum. Şu öwýänlerden beter-de men özümi özüm tanaýan. Allahümme ej'alni haýran mimma ýekulun. Eý bar Hudaýa, meni şolaň aýtýandan gowrak et. Wagfir li ma la ýa'lemun. Bilmeýän zatlarynda geç. We la tuahizni bima ýekulun. Şola maňa falan jere falan jere adam diýýär, şo bilen-de tutmawur diýenmişdik. Bir adyňda hawasyndan haýsy adam bir günä adat eden bolsa, 45 günläp her günde 93 gezek Ýa Hamid, Ýa Hamid diýse, şo günäden Hudaý Tebärek we Taala rahatlykda şo günäden şony sawar diýip aýtýar. Hudaý Tebärek we Taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyrdinde iman, ahyretde behişdi jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.